Assalamu alaykum mehman tomoşaçylar, hormatly dostlar. Hemme biziň şaýat bolşumy diýaly 29 awgustda PK marketi içinde 50 fany gymmat bahaly sowgatlar, şeýle de maşin sowgadyny özüne saklayan uly lotereýa oýuny geçirdi. Adam gaty köp geldi, şu ýerler adamdan dolly. Biziň bugünkü mihmanymyz yeňeji baş baýragyň eýesi, Nissan Versa maşynyň eýesi Enes Doganmyzy mihmançylyga çağırdyk. Başysyna. Salamu alaykum. Otloyat. Hoş gördük diýmek isleýär. Toýly maşyny bolsun. Sizden ähli täsirler galy. Maşyny nädip gutdyňyz? Umumyň şu zatlar barada tomoşaçylara görüň berseňiz. Başysyna. Meňe de salam. Конкретно, Ведёремчи. Тебе да хемяне да куда итерсен. Спасибо всем огромное. Я очень рада, что участвовала в этом конкурсе. И спасибо большое ПК Маркету за очень честный конкурс. Это действительно честный конкурс. Я раньше много участвовала в конкурсе, но очень рада, что предоставилась такая возможность выиграть машину, главный приз. Это действительно, я всем желаю. Это большая удача. Верьте в удачу, и, конечно, сбудется ваша мечта, тоже сбудется. Siz sowgat uçarny öýtdiňizmi? Nädip gutdyňyz? Şu arada görüň beräň. Näkili pulteşdi? Да, конечно. Мы сначала с сестренкой каждый день мы гуляли после работы. Я с целью похудеть гуляла и с целью купить продукты. И мы каждый день после работы шли пешком в ПК Маркет. Покупали продукты и также прогуливались, чтобы похудеть, как я сказала. И мы набрали более 50 билетов, 50, даже 70 билетов там было у нас. И посчастливилась такая удача выиграть главный приз, машину. Я очень рада. Дай Бог всем. Я мәңгіда кудай терсин. Men yadıma düşýär. Açana men şeýle bir çağıjyga bilet gardyrdyk, ýadyňyza düşýär. Nomeri plança Enes Planiýew bolýan. Ilki hiç ses ýok. Biz pikir etdik näder täzeden çykarmaly. Birdenem sizin şu tarapdan geldiňiz diýen ýalňyşmatam. Vay, men utdum. Ýadymda düşýär. Umuman siz onda diýmek PK Marketiň hemişelik müşterileriniň biri bolmaly. PK Marketiň önümleri hakynda näme pikir edýäňiz? Umuman önümler hakynda bir pikiriňizi aýtsaňyz. Başysyna. Маркет — это очень разнообразный маркет. Здесь есть и продукты питания, и гигиенические средства, чистящие средства. Все, что нужно для жизни. Мы с сестренкой каждый раз заходим в ПК Маркет, и с одного раза мы все покупаем. И продукты, и для дома, и для чистящей, и зубная паста. Все здесь есть, и порошки стиральные. И очень удобно, что есть здесь доступна бесплатная доставка. То есть иногда мы не успеваем после работы уставшие, мы заказываем на 100 манат, и нам привозят бесплатная доставка. Это очень удобно. Demek şämatsagat berýäňiz. Demek mehman tomoşaçylar suportatdan peýdalanyp biziň esasy yeňijimizde ýene bir gezek diňe üstünlikleri arzuw edýär. İnşallah PK Marketiň diňe PK'mde däl, beýleki marketlerde de geçirijek lotereýa oýunlaryna biz diňe üstünlikleriň ýar bolmagyny arzuw edýär. Maşinler toýly maşin bolsun inşallah diňe toýa minmek nesip etsin. Galan tomoşaçylarymyza hemme dost ýarlamyza diňe şowurlyklaryň ýar bolmagyny arzuw edýär. Mehman dostlar, bizden daşlaşmaň PK Marketiňde her belli bir wagtdan uly lotereýa oýunlary geçirilýär. Umuman siziň hemmeňizden görmek isleýär. Hoş, sag bolun.